السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا وقرة عيوننا وطبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى همّا نذين طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي الله için oturşuq لنذ dost elinden tutmanız, lütfu keremi bilen kabul edip de hemmeňize ilgün içeriğiniz, dost yarınız, kavmi hişiniz, enataňyz, oğul gyzyňyz dünya we ahir saadet gönenmek yüze aklyk bersin inşallah. Pek Allah Taala köklediğinden bu gecede Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik derecesi verileceği inşallah. Selmet ibn Selame diyen sahabaların biri aydiye, bir sahaba Medine-i Münevvereli Peygamberimize peygamberlik verilmeginin ewyallarına bizim yanımızda yani Medine'de bir Yahudi alim adam madi burun çıktı. Biz de olan adamsı üç otiydik bizim üstümüze geldi diye. Oham men şu oturuşun içinde takriben yaşı kiçisizdim divay diye. Oham bir Yahudi alim kıyamattan ağdadı diye. Oham bir de ay diye biz Arap milleti müşrik bu zamanımızda kıyamada imanımız yoktu diye. Oham bir yaşlılarımızın biri aytti, ey Yahudi alim sen kıyamet badığına delilin näme deyip ayttılar. Onna ol aytti, nebiyyun yub'atu min nahwi hâzihil bilad ve eşâre biyedihi nahve Mekke. Oham yankı Yahudi alim aydıptır, kıyamadın badığına men delilim inheştalardan batımlıkta bir peygamber çıkacak deyip elini Mekke-i Mükerreme tarafa el uzadıptır. Yani geçenki her heftede geçiyor bu ürünlerden Yahudilerin, Mesihilerin alimleri bütün Tevrat'ta, İncil'le Resulullah canın kamil sıfatları bolansan haçan çıkacağını çeli, haytı zaman çıkacağını çeli hemme taraftan kamil yazılacak bolansan hatta elini ağda şu taraflardan çıkacak deyip Mekke-i Mükerreme tarafa el uzadıptır. Oham yankı adamla ayttı diye o peygamber çıkacak bolsa bir görürsmü onu deydiler. Onu ol Yahudi alim men kişici oğlan olansam men yüzüm bakıp ayttı diye şu oğlana görür onu neydi diye. Emme peygamberimize basın peygamberlik berilli ve Medine-i Münevvere'ye haberi geldi. Biz Müslüman molluk diye yankı cavan oğlan ay diye.
Emme yank Yahudi de diridi, ölmepti. Ona bir haber gelende bahillikten, görüfçülükten, hasadetlik edip, içgaralık edip iman getirmedi diye. Odul aydıp berenin ödedi diye. Batın şadan bir peygamber çıkacak deyip. Şon kefilen bir Müslüman olduk diye. Emme bahilçilik, görüfçülük, içgaralık bilen bidadiydi diye. Ohan biz ayttık diye. Fekulna veyleke ya fulan. Eleste billezî kulte lena fihi ma kulte. Kâle bela ve leyse bih. Biz ayttık diye. Ey Yahudi alim, özün aydardın ştalardan Mekke-i Mükerreme taraftan peygamber çıkacak deyip. Biz Müslüman olduk, biz iman getirdik. Senki näme diyemedi? Yo peygamber çıkacak, yönü bidadi vaytdı diye bahillikten. İkilinci bir muhim bir arada, yani peygamberlik gurrunun önce önkü peygamberla ve önkü ulemalın boşluk berýärliklerinden. Hazreti Selman Farsi radıyallahu anh aydiye men hak dinin idinne kän eddim diye. Ahir bir ýaşuly gaty alim bir Mesihi alima sataşdym, ol aýtdy diye. Ey Selman, innehu qad adalla zamanu nebiyyin yub'as yahrucu bi ardil arab bidini İbrahim ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Ey Selman niptir. Hak dinin idinne gezip beren bolsaň, Araplar arasından basımlykda bir peygamber çykjak. Özü de soňra bir hurmalyk yer dağlaň arasında Medine-i Münewwere'de. Şo tak barıp hicret etjekdir şo peygamberda. Beyne ketfeyhi hatamun nubuwwe. İki gerşinin arasında ahir zaman peygamberinin möhrü de vardır arkasında. Fe in istata'ta en telhaqa bitilkel bilad fefal. Ey Selman, başarsan şu ovalara, şu şehirlere vurjyk ödün yetir. Basımrak peygamber, şu peygambere ödün sataşşak bollip Selman Farsi de şey diýip aýtdy. Emma üçüncü delili, üçüncü urrunda aýdyp oham asli metlebe var eýleň. Biz ehli sünnet vel cemaat aqidasynda peygamberimiziň zamanyndan täş zamanaçely Hudaýa peygamberiň hormatyna diýip dua edilmek aqidamyzda bar atdyň. Hudaýa Rasulullah janyň hormatyna diýip dilemek. Inni şu barada şu urruna degişli inşallah öýüňize baraňyzda Qur'an-ı Kerim açarsyňyz birlenji parada Sure-i Bakara 89-njy aýada hodi Qur'an-ı Kerimde başy urrun. Ýerde wa Auzu billahi mineşşeytanirracim ve kanu min qablu yesteftihuna alellezine kafaru. Hodi Qur'an-ı Kerim şi. Lep Allah Ta'ala'n aýaty şi. Ve kanu min qabl peygamberlik berilip gelmäke yesteftihuna alellezine kafaru, kafirli Yahudyň alimleri Hudaýa ahir zamanyň peygamberiniň hormatyna bize kömek ber. Bir şu urşda tarafı basaýly, jeňde tarafı basaýly dua edýänmişdikler. Yemen'in bir alımma Yemen diýen ýurdun, ona Şawkani diýip aýtýarlar. Alim Şawkani ol tefsirini aýdypdyr şu aýaň tefsirini, Sure-i Bakara 89-njy aýaň tefsirini. Wal ma'na yatlubuna min Allah Ta'ala an nasra ala a'daihim bin nabiyil men'ud allazi yajidunahu fi't-Tawrat. Şun aýaň manasy şi, Hudaýa ahir zamanyna peygamber dünýäge geljek, özüň Tawratda İncilde aýtdyň, şoň hormatyny bize kömek berdi, Yahudyň alimleri dileýärdiler. Ahir zaman peygamberiň hormatyny diýip Hudaý Taala da kömek bererdi. Emma o jetden kulak asyn. Emma bir ehli sünnetin bir ulaqan başynyň biri İmam Ebu Mansur Maturidi şoň bir tefsir kitaby bar. Bir kulak asyn. Bir Türkistan, Tataristan, Daşgurdistan, Uzbekistan, bitin bu Bukhara taraf, Hiva tarafın alimlerinin ulaqanlarynyň biri. İmam Ebu Mansur Maturidi şoň bir tefsir kitaby bar. Bir. İkilenji Endülüs taraftan Allama Qurtubi diye, İspaniya taraftan qatı alim adam şoň da bir tefsir kitaby bar. 2. Üçüncüsi şu zamanda ba adam
Vahbet Züheyli diye Suriye taraftan bir alimin tefsiri var, Et-Tefsirül Munir 3. Dördüncüsü Allame Alusi Irak tarafta, Bagdad taraftan bir katı alim var. Onda bir tefsiri var, Ruhul Mani deyip 4. Beşincisi Bagavi deyip Khorasan taraftan bir alim var, katı alim adam. Onda bir tefsiri var, Tefsiri Bagavi deyip. Altıncısı şu zamanın alimi Mekke-i Mükerremen aliminin Allame Sabuni deyip mında tefsiri var. Şu 6 tane alim her qaysi bir yurdun ulqon mennip duran dinin sütünü olup geçen adamı, biri Türkistan taraf, biri Khorasan, biri Irak'ın alimi, biri barıp İspanya Endülüs'ün alimi, biri de Mekke-i Mükerremen alimi. Şunun hemmeleri yankı ayan tefsirinde şuna ediptirler kulağasın. İnnehum kanu idha işteddel harbu qalu Allahümme inna nes'eluke bihaqqi nebiyyikellezî vaadtena en teb'atehu fi âhiriz zamani en tansurana ala a'daina feyunsaruna. Şu alimlerin hemmesi yankı ayet-i kerimen tefsirini aydıptırlar. Yahudiler heyvur ulqan cenglerde horluk düşellerine dua etyenmiştikler. Hudaya ahir zaman peygamberin hurmatına bize kömek verdi. Hudaya ahir zaman peygamberin hurmatına bize kömek ver deyip dilerdiler. Huday da onlara kömek verirdi deyiptir. Ey cavan dostlar, ey mümin Müslüman doğallar, yankı okuyanım Allah Teala'nın kelamı. Bir de olukon bir kudret alimden tefsiri. Resulullah can dünya gelmeke, hadir dünya gelmeke dua ederlerine Hudayaş ahir zaman peygamberin hurmatına bize kömek ver deyip dileyenmiştik de. İnhe bir de Resulullah canın geleceğinin uluqan önkü ummatın ulamalarının yanındaki delil. Emma gelelin Resulullah canın gurruna. Peygamberimiz mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşı doldururlar. Ovan içindeki Mekke-i Mükerreme'deki bolyan akideleri halamani, butparastlik daşlara süykönüşüp durmanı halamani, yüreğine hut bukhut bir halvet edeyin deyip düşüyor. Ohum Hazreti Hadice mun qoşşadını, iyi bir zatçadını tekmillekçik, qaimlakçik berip, eline verip, Resulullah canına qoşşadını alıp, barıp Nur dağın üstüne bir Hira diyen bir kıvığın içinde oturup ibadet etiyen. Yönü lakin leyse beyne yedeyhi tariqun vazih yatmainnu ileyhi ve yardah. Necirek ibadet edeceğini bilmeyenmiştir. Hadir peygamberlik verilmensin, ovan adamsının etiyen işine halana, yönü necire bir Allah'sını ibadet edeceğini hadir bilmeyen. Oham Alem cihan ol dağın üstünde kıvığın içinde dövruğu edip, dağları, yerleri, göğünleri edip, güya şolun hemmesi Allah, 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 Allah deyip duran yali. Hemmesi Allah Teala'nın azamatına secdesi duran yali. Yergön hemmesi bir Hudayın bardığına iman getirip Huday Teala'nın azamatına secde edip yıkılışıp duran yali. Şizirdatları fikredip oturuyanmıştık. 3 güllep, 4 güllep, 5 güllep, 10 güllep, kâda az, şu kıvığın içinde giyeceğini bulup, fikredip, alem cihanı halvet edip, yıkıcıya da bolyanmıştık. Oham, yanına koşa tamam olanına, yine Hazreti Hadice'nin yanına, öz içerisinin yanına gelip çık, bir neçoğun bulup, yine koşadan alıp, yine de Qari Hira'a şimdi gittiyenmiştik. Oham, yine şu direk, Allah Teala'nın kudretine, yer göğün dağ hemmelerini fikredip, hemmesi Allah Teala'nın azamatına yıkılışıp secdesi duran yali halvet etyenmiştik hulası Qari Hira'da. Ohum bir neçe vaqt bana geçiye, bir neçe ulamalar aytiye bir kil oluptur, bir neçe ulamalar aytiye bir neçe ay oluptur. İsti'dadi yüreği arassalanmağı önküden meter köfeliye. Bir uluqon amanat üstüne yüklenmege amadegi tapiye. İnsanın tarihinin hattını evaz edilmege istidat tapiye. İnsan anırdan geliye Hudayını tanimani, Hudayının dinini tanimani,
Allah Ta'alan razi olacak yerini tanıymany geliye. Emma şol hatty tarihin bir sefesini ütgedip inni demeylek ta kıyamata çeli halis bir Allah Zülcelal'a ibadet ediyen insanlar döremeli. Halis Allah Teala ibadet edip bir Allah Teala'nın muhabbeti kalpte olup la ilahe illallah Muhammedur Resulullah ini görüp ötüňiz 1400 yıl üstünden geçip häzir güne çeli canlaryny mallarını feda edip oğul inatalarını Allah Teala'nın rızayetinden çelim feda eder yanık insanlar döremeden çelim Resulullah can ol mesuliyet bir azim ulqan amanati boyunna almağa amadigi tapip halbatta oturan. Aham 40 yaş dolmagy yakillanyp barýanmyşdyk. Yuwaş peygamberlik eseri, yuwaş peygamberlik beriljek derejeleri Resulullah janyny görünüp başlapdyr. Şoň biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men bilýän şu mahalla tanıyan şol gary heraň döwreginde bir neçe daşly wady men deňelerinden geçip barýakam assalamu aleyke ya Resulullah diýip bana salam bererdiler" diýýär. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aydiye geçen heftelerde geçenler Hazreti Ali'ni Resulullah'dan öz öýünde saklayanmıştık. Ebu Talib bir garip adam bolansan Hazreti Ali oğlu ancak bol peygamberimiň öýünde ýaşaýanmışdyk. Ol aydiye Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh men Resulullah'dan menen Mekke-i Mükerremeň döwründe gelipkäm femestaqbalahu jebelun we la şecer illa we huve yaqul assalamu aleyke ya Resulullah. Resulullah jana dağ bolsun, daş bolsun salam bererdiler diýýär. Ine peygamberlik zamany goleýlak gelýärka Resulullah jana amadigi bolsun. Birime Cibril feriştany evvelin bar görenne parqyllap ýarylyp göterilmän durmar ýani Allah Taala bir neçe amadigileri berip dağla daşla salam berip başlapdyr. Hom peygamberlik berilmegi bitin 6 ay galanna Rabiul Awwal aýynyň içinde 12-sine düşenmeğin evvelin bar hak diş verip başlaya. Peygamberimizin evvelin peygamberliği diş bilen başlaya. Ruhaniyet, nuraniyet tamam diş bilen başla. Yani her zada akşam görse erti halis şoň özüni görýär. Meselen dişini görýär, daşla salam berýär Resulullah jany. Erti o ýolukda görýär, daşla salam berdi. Ya meselen peygamberlik beriljek günlerinde dişinde Cibril feriştany görýär. Erti meselen huzuruna Cibril ferişte gelecek. Şol gören dişlerinin birini aýdaýly, ulamalar Sahih-us Siret diýen kitapda gören dişlerinin birinin misalyşy diýip getiripdir, men hyzmatyňyza ýetirin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik beriljek bolup gelýärkäni dişde görýän zatlary huş bilen deňelýän. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýatyqa dişinde 2 ferişte gelipdir. Biri baş ucuna, biri ayak ucuna gelip qontdur. Aham ayak ucundaki baş ucundaki aydıptır. Bir yatan peygambera idrib mesele hada ve mesele ümmeti. Qawlasın jawan dostlar, yaştaş dostlar, hacı dädeler, yaşul yaş kişiler, müminler, musulmanlar, Resulullah janyn görürüm. Feriştelerin biri aydıptır. Bir peygambere we men ummatyna bir mesele aýdyň diýip. Oham ol ferişte aýdypdyr. Men meseli we men ummatynyň inniki geljek adamlaryň meseli bir ulqan bir kerwen ýanyk bir musafir kerwen bir daş ýoly ötýärler. Oham ýolda çöl çömmek ýerde bir sahrada bir musafirlaň qoşunnaky zatlar tamam bolýar. Çaý, suwy, çöreği. Oham aňlyp we biz şady ölüp galajak diýip bir tamasyny üzüp oturýarlar. Şonu aňyrdan bir adam ýalfyllap gelýär. Ay jemaat, men şady bir yer tanýan, ýol tanýan, şu evde bir ulqan bir bağ, bustan, miwa, çeşme, bir awadan yer var. Men izime düşsöňde şu taksida elteyin diýip aýdýa. Oham adamlar ýöreýin onunla diýip hemmeti izine düşüp gitdiýär. Oham şol gaw ýerik meni eltýär. Indi şol meselen Resulullah janyň misaly da. Oham barýaly, iý biçýäli, ýüzüňiň renkleri durlanýar, awdarlanýar. Oham bil adam aýdýar: "Ey jemaat, şol ahir demiňizde, gutoran wagtyňyzda
inni bikulli tamamız üzen wagtyňyzda men etdim dämi size şak getirdim? Ola da aýtjak Hawwa. Oham ol adam aýtýa, eger ýene men ýylyme düşseňiz, eger ýene men ýylyme düşseňiz, mundan öwrekde bir awadan yer we bidagy hiç bolup galýar. Mundan awadarrak bagy bostany diýip, miwesi diýip, çeşmesi diýip, hemme zatmyndan awadarrak gitseňiz ýöreýin diýip aýdýa. فقالت طائفة صدق والله لنتبعنه وقالت طائفة قد رضينا بهذا نقيم عليه كذا في صحيح السيرة. Şonda bir tohar aýtýar, "Ýok, bolar bize ştaý, ay ajyp ýerde ştaý" diýip ýygyna düşmeýärler. Bir tofarda, "Ey dogry aýtýar, wallahi şu dogry aýtýar." Şon bir ahir demmize ştak ýetirdi. Hökmen mundan bir beter gowýerlere akitjek bolmaly, musulmanna ummaty da ummati Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem de ýygyna düşkitjek diýipdir. Biz bir de misaly bolar Rasulullah janyň kafir musulman Rasulullah janyň haýyrlanyp öti. Men muň sünne wagty muýmemäý. Miswak Rasulullah janyň galan, oglan sünnetlemek Rasulullah janyň galan, gusl Rasulullah janyň galan, istinja Rasulullah janyň galan. Aňrygy behdaşdyň gurrumy barsa 120 milyon adalba. Barsa aňly. Yerin ýüzünde. Emma Rasulullah janyň haýsy bir ýerinden tut arasalyk barada tuly taryhy beşerde kafir musulman mundan haýyrlanyp öti. Ýöne musulman imanlı adam Rasulullah can aýtýar, "Jinnet diýip bir zat bar beýle, ýygyna düşseňiz, beýleka bararsyňyz." Musulman oňa ýetjek bolup ýygyna düşüpbe, kafirde ýok bolar bir de ştaý diýip çeýtip galyp durşuzda. Hulasa inhe Rasulullah can Gary Herada Nur dagyna 40 ýaşy bitin dolýar. Daşly zatla salam beren wagtlaryna gow-gow geň-geň diýişleri görüp, akşam görýän diýişleri erti açyk görün zamanyna bir gün otiqa ýanky diýişinden diýiş görüp başlandan 6 aý geçýär, Ramazan aýyň 21 gecesi. Bir topar ulamalar aýdýar, Ramazan aýyň 27 gecesi. Behar hal Qadr gece. Ulagasyn. Behar hal Qadr gece Ramazan aýyň 21-i, 27-si haýty bir bolsa-da düşenme gün gece Rasulullah can ýeköjedi hara kewonyň içinde nur dagyna hara kewonyň içinde Jibril ferişte açyk girip gaýtýar kewege gaşy. Aha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem birdenni görýär, hakykat iki gözü bilen görýär, ewünde Jibril ferişte bar. Aha Jibril ferişte awwelin Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme pak Allah Taala'nın kelamını eşittirmeli olup "İqra" diye. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem okuy diýdi. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, "Ma ana biqari." Men näme okuýyn? Men aslyn qari da diye. Aham Jibril ferişte ewrak süýşip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi mübarek gucagyna alyp ýagşy gysyp Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, "Meni bir hakdy gyssy, ha ölüm diýerler, şulau men ölüm öwdidim" diye. Aham meni göwerdi, "İqra." Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem okuy diýipdir. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men aýtdym diye, "Ma ana biqarin." Men okuýup bilemak, men qarida näme okuýayn? Aham ikilenji edip Jibril ferişte meni ýene gucagyna aldy we men gatanrak gyssy. Hatta men ölüm mi qadidim, ölüm diýerler şulau diýdim, ýene men göwerdi. Aham aýtdy, "İqra." Ey Muhammed Mustafa okuy diýdi. Aham men aýtdym, "Ma ana biqarin." Men qarida näme okuýayn diýip aýtdym. Aham üçlenji edip men ýene ýaxşy gyssy we göwerakana aýtdy, "İqra bismi rabbikellezî halaq, halaqal insana min alaq. İqra ve rabbukal akram, ellezî allama bil qalam." Allamel insane ma lam ya'lam. Şey diye kana Jibril ferişte çıkıp gidipdir. Manasyny öýde. Ey mümin musulmanlar, pak Allah Taala gudret kelamyna, Qur'an-ı Kerim'in awwelin ýiberen aýa mübarek kelimeleri öýde. Awwelin Allah Taala'dan Rasulullah jan inen zat näme boldy? "İqra." Okuy. Okuy. Almyň, bilmiň, sowadyň aňyrda bir hormat goýdy. Sen oğlun Abdullah boljakdyr,
Zenanan Hadice, sonram Ayşe falan boljaktır. Adın Muhammed, men falan. Bir atlar aytmanır. Aktığın Hasancan boljaktır, Husaynjan boljaktır. Yok, aňyrdy bir insana, aňyrdy bir beşeriyetde bir muhim metlepli. Aňyrdy bir insany bir saadete ýetirýän zatda. Hudaý Taala insany bir lütf etip beren zat. O da näme? Ilm meselesi, bilim meselesi. İnsanyň aňyrdy bir hususiýaty, insan bir ulukon hususiýatynyň biri ilmi bilimi sawadi. Allah Taala öwelin iberen şu Iqra. Näme okuýdal? Bismi rabbikellezî halaq. Yaradan Hudaýyň ady bilen okuy. Hudaýyň ady hemişe sen vüjudunda bolup durmaly. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daimen yatması turması, tamam harekatı, otursa Allah Teala'nın adi hemişe bağmıştık. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiye yatıp kalamda da men kalbim yatmardı. Kalbim Allah Teala'nın zikredip otururdu diye. İqra bismi rabbikellezî halaq. Yaradan Allah Teala'nın adi bilen okuy. Halaqal insane min alaq. İnsanı Hudaý yarattı. Rahim oğlun yatağı yapışıp duran dongandan yarattı deyip. Rahimin içine yapışıp duran dongan ilmi cinin şanasıydı aydiye. Rahimin içine oğlun yatağın içine dongan edil zalu yalı yapışıp du diye. Rahmet şasbide oldu yapışıp du diye aydiye. Allah Teala kudret kelamına evvelki ayetlerine aydiye. İnsanın rahimine Zenanan rahimini oğlun yatağına yapışıp durun dongandan men yarattım insanı diye. İnsan bitir zayıfmıştık. İnsan hemen bitir zayıf. Hudaý bizi yaradıptır. Hudaý Taala bize göz kulak beripdir. Hudaý Taala bize bir roştibimiz beripdir. Anrin bitir insan sen zayıftirsin. İyidin ama. İqra ve rabbukel akram. Okuysun bitir mihriban Hudaýyň badyr. Ellezî alleme bil kalem. Ey insan Hudaý sana kalam menen öwretdi. Öňkilen ilmi innikilere qalar ýanyk ilim berdi, sawat berdi. Allamel insana ma lam ya'lam. Hudaý insana öwretdi. İnsan ýoksa özi jahil. Hudaý insana öwretdi. Ýoksa insan özünden zat bilenak. Nädir o insan özünün ilmina, özünün gudratyna, özünün awdallygyna alanypda yaradan tek Allah Taala ki özün nigmat beripdir. Hudaý Taala ýatdan çykaryp ýerde togyana gaşyn düşmedi. Bir her hal mun gurrunun içine girmeli inşallah. Peygamber bir wagt tefsirimizde kökler şonu gurrunun eder. Hulasa Cibril ferişte Iqra bismi rabbikellezî halaq halaqal insana min alaq Iqra ve rabbukel akram ellezî alleme bil kalem kalem yazmak kalem allemel insana ma lem ya'lem dip çıkıp gitti. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qatı korkup yürü ağzından çıkacak yanak bolup ol mübarek sallallahu aleyhi ve sellem şol dağdan yort zabırdap qaydypdyr etek qaşyn. Yort giyeceğin içine yortuk gelip Hazreti Hatice'ni gıygırıp ya Hatice zemmiluni ey Hatice patu olsun malahı olsun meni bir daha da dola vur deyiptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem titir durmuş. Oğam Hazreti Hatice bir patu dola oğam şatadı birimi Resulullah'dan qiyşarıptır. Oğam korki birimi ayırılıp Resulullah'dan bir istirahat edip yatıptır şatadı. Oğam bir özüne gelip birimi havası açılıp oğam Hazreti Hatice aydıptır. Laqad khashitu ala nafsi ey Hatice deyiptir. Şizratlı olli asın özüme korktum deyiptir. Ölürün qadindir. Yani hazır Resulullah'dan özünün alam cihana peygamberlik iberliliğine bitir mutmain bolana qadir. Bir zat badığını anıya yönü insanları irşad etmeliğini hazır anana. Ohum ey Hatice korktum deyiptir. Özüme bir zat bulur mu qadidim deyiptir. Qawgulasın bizlere evinden ders vayidinden. Hatice näme deyiptir? Enemiz Hatice radıyallahu anha. Kella wallah ma yukhzikallahu abada. Ey Muhammed beydime deyiptir. Men Hudaýyň azamat bilen and içýän, Hudaý seni hor etmez deyiptir. Sen qarip qasar gözleýän, sen oğlan uşaňa mehabbet etýän, dogan garyndaşyňa mehabbet etýän, gelýän mihmanlara hytmat etýän, hemme qarip qasarlary gollaýan, bir nefere bir pişamet düşse, bir kynçylyklar düşse, oňa baryp kömekçi bolýan, Hudaý seni hor etmez, hiç zat däldir, korkma, belki derecedir sana bir zat badyr diýipdir.
Allah Teala razı olsun Hadice'den. Allah Teala Hazreti Hadice'nin derecesini önküden nefter bölend etsin inşallah. Gör bir iman, bir akıllı, ne yoş imanın içine girmeli. Bir zenanan ediyen erinden çirim hıtmatını, Resulullah'dan titrep aldırap nemetçeğin bilmeni oka, Hadice'nin ona ol, yok aram ol, hiç sat yoktur. İnşallah Huday seni hor etmez. Ey Muhammed sen emetme, Huday sen arkandır deyip ona aram eş berişini gör. Aham yine de bana razı olmayan Hadice, ey Muhammed deyiptir, adam sana da yür deyiptir. Ağamın oğlunun yanına varayıbliktir. Kim? Varakat ibn Nevfel. Katı bir alim adammıştı. Katı bir bilimli radıyallahu anh. Ya şöyle iki gözle körmüştü. Aham Resulullah canın elinden tutuyup bile bariyele ağasının oğlunun yanına. Aham Hazreti enemiz Hazreti Hadice radıyallahu anha aydiye. Ey Varaka, doğan oğlundan eşt Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gurrunu var diye. Varaka aydiye, ey doğanımın oğlu, ne mi gördün, ne mi işittin, ne mi haber diye. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiye, men kovakta tüydüm, şeyle geldi o, bir perişte geldi, manaşlar okuydu, iğnine çıkıp gitti diye. Aham Varaka aydiye, هذا الناموس الذي نزل على موسى على نبينا عليه الصلاة والسلام. Bunu ördüptür. Ol gelen odol Musa peygambere inen perişti bula diptir. Yani ey Muhammed diptir. Hayp diptir. Vaqt bir dayav jawan oğlan bolsam diptir. Hayp seni ovan adamsı qovjak. Seni Mekke'den çıkaracakla diptir. Yani şoňa çeli odol alim adam bolansan kitaplarda bağ bolansan aýdypdyr da. Ewe muhrijiyehum Aham Resulullah canı ettir. Ovan adamsı men qovjakmış Mekke'den diptir. Hawa diptir. Sen yana her bir peygamberlik berilen adama ovan adamsı kene da bert diptir. Ovan adamsı onu qovdu diptir. Düşman moliyale deslat diptir. Hayp menne bir jawan bolsam, hayp şu wagt hi bolman ba bolsam bir sana arqa bolayın. Bir sana bir arqa bolayın dip ol Hazreti Varaka'da şey diptir. Aham ol Varaka basım dünyadan geçiptir. Sonran bir vaqt Resulullah candan soralypdyr da, ya Resulullah şu Varaka näme derejeye yetdi dip. Peygamberimiz aýdypdyr. Absartuhu fi butnanil cenneh ve aleyhi sundus radıyallahu anh. Varqaty men behiştin ortasyna gördüm. Behişti adamlaň, cenneti adamlaň egin maşyny geyip içinde bady dipdir. Hulasa ol imanly dünýeden geçip cenneti adamlardan bolupdyr. Inni bir ders almaly zatlamady ba. Hawsyle bilen kulak asaýyn. Şon bir ulukon mesele. Hem jamiämde degişli urunma, hem erheleýän bir ders almaly zatlary inşallah neçe muhtasarra hytmatyny da getirer. Awwelena ýa aýtdyk Peygamberimiz diş görüp başlapdyr diýdik. Ahun näde men diş görýän erti burjak zatlar dol görüp otyň. Şiýagdaýla ba. Peygamberimiz muň jogabyny aýdypdyr. الرؤيا الصالحة من الله تبارك وتعالى فإذا رأى أحدكم ما يحب فلا يحدث بها إلا من يحبه. حديث صحيح رواه الإمام مسلم. Peygamberimiz aýdypdyr, "Gow diş görseňiz hiç kim aýdyp bermeň, gow görýän adamyňyza aýdan" dipdir. Ya alim adam aýdyn, ya gow görýäniňize aýdyn diýe. Tamam boldy. Gow diş adamyň allanmagyna sebep bolmaly däldir. Aya Resulullah'dan qawdi iş gördüm deyip yatıptırmı? Qawdi iş gördüm deyip gurrun tapıptırmı? Aya qawdi iş gördüm deyip amalını kesiptirmi? Qawdi iş gördüm deyip ibadatına veriptirmi? Resulullah'dan bir musulmanlyň ulgusu ki eger şulay diýen gurrunda wa imanly aýally olaň arasynda mene namazym okuymasam da mene kan ibadata çörňüşmesem de Hudaý men qaw görýär. Näme dip? Men qawdi işleri görýän onu da diýilýän gurrunma men açık bilen men şeytan ýöne topatyp ketdi. Ona diş diýilýän nädir? Ona hyýalaty diýilýändir. Ol rüýa däldir ha. Ona şeytan ýöne hyýalaty köködip onu özüne aýlap beren men bir bardy gurrunysam men gurrundan çykmaly boljak. Ýöne sadece gurrun aýdyp beren diş diýdigi Hudaýlyk diş insany ya günäsiniň tawba etmegine sebep bolar ya ünküden mitir arasty gezmegine teşvik bolar. İki ýoly bar. Ondan daşgary diş bolsa, diş däldir ol. Açık bilim
Mümin musulman dogolla, imanly ayal dogolla. Mundan başga, yo men namaz okuymasam da gaw diýişler görýänlite, ol adam şeytana top bolup berendir. Resulullah jandan der taleylim. Bil ol ulgumy da ahim. Diş görüp de hiç ibadatına derer vermedi. Bula teslaq qılıp dersimiz. İkincisi, imanly jawan dostlar, özüme de aýdýan. İmanly jawan ayal dogolla. Şu mahal şoňky deslapky bir Resulullah janyň gynçylygyndan görüň etdik. Inni ewde urrunlary bar, inni kefselerde pek Allah köklete. Resulullah jan näme gynçylyklary görmändir. Birje şoňky gynçylygynyň özi. Ol haybatly Jibril feriştäni gözü bilen görüp, Jibril ferişte onu ýaxşy gysyp, ölüm diýeni göwe berip, binnaňadar bir Resulullah jan gynçylyk çekipdir. Nämeden şirim? Bir insanla Allah'ımızı tanıyar yana, dinimizi tanıyar yana, Hudaýyň rızaýatyny tapyp dünya ahiretimiz abat bolar yana. Ondan sonra da korkup, titrep, yortup barıp dağın üstünden gelip duruşu şunu öyle olacak. Hazreti Ayşe radıyallahu anha näme diye enilmeli. Men Resulullah janı görürdüm diye, ey jaman dostlar, men Resulullah janı görürdüm diye sonralarda da ılgıyıp duran fawqawada titrişip duran havamızda vahiy gelerdi Resulullah janyň maňraýyndan der akardy diýdi şoň agyrlygyna. Titrişip fawqawada Resulullah janyň vahiy gelende sallallahu aleyhi ve sellem Qur'an ýene vahiy ýene maňraýyndan der akardy diýdi Resulullah janyň. Beýle bir agyrdy diýdi. Hulasa Resulullah janyň faqat şu kynçylygyny öýdi boljak, bizim çirim şu kynçylyklar çekipdir. Bir azajyk Hudaý Taala yaradan pek Allah Zül Celal'ın rızaýatyny tapmadan çirim. Hudaý Taala ey imanly bennem, men razyçylygym tapjak bolsaň, şol haram gözlemellädi, gözleme diýip duqa. Faqat şuň ewne geçmejek bolsak, beter bir awreçilik bolmazmy? Jan nosla. Fakat şıcal kıyınçılığı geçirmeyecek bolsak. Resulullah jan bizim gözümüzün nuru, başımızın tacı, malımız, mülkümüz, enatamız, oğul gıydımız, hadası olsun Resulullah janım. On kıyınçılık çekellerini der falmalı bu görüründü. Hadir hiçbir kıyınçılığa aydılanan, şu Cibril ferişten o kızık göver şu olacak. Bir yeköydi, bir kıvağın içinde, bir dağın kıvağının içinde, bir giyeceğin içinde. Bir anacık, bir filmler, mahbaran içindeki zatlar, bir şucaz gözlemäge, şonu söndürmäge elimiz barmajak bolsa, şucaz şehvet nefsimizin öwüne geçmejek bolsak, gaty bir gerçekdir şermendigi utançlyk bolar, imanly dogolla. Mümin, musulman, jawan, ayal dogolla. Kulağımız, gözümüz, dilimiz, el ayağımızdan çürüm, haberdar olayım. Men bu barada wagtymyzy geçirmäýin ýöne dersimizi alyp geçeýdim. Ol Resulullah jan horluklar, kynçylyklar çekip geçipdir. Nämeden şirim? Bize din geçirir yani. Yani Hudaýyň hoş bolýan ýerini we Hudaý Taalaň gahary gelýän ýerlerini bir insanly bilerler ýaly. Bir insanly dünýä ahir hoşbaht bolarlar ýaly. Bolar ýaly. Resulullah janyň mehabbetimiz bolsun, ol şu kynçylyklary çekipdir. Biz azajyk bir nefsimizi hay diýjek bolýan, dünýä ahiretimiz abat bolar. Üçüncü ders almaly adymy erkek erlen, zowçlan ders almaly ady. Dördüncü dersi venanylan, erleriniň beraberine ders almaly ady. Ey Resulullah janyň zendigisine öýdüne müňler çykyp fedam bolsun. Hazreti Hadice Resulullah'dan aňyrdan ýortup gelende näme diýdi? Hazreti Hadice, "Ýok, gorkma. Sen bir mehriban adam, sen içeriňe bir muhabbet etýän adam, sen bir dogan garyndaşa ýaxşylyk etýän adam." Awwalin aýdym kefişde. Yani Resulullah'dan öz içerisine çyndan muhabbetlimişdik. Öz hanawadasyna muhabbetlimişdik. Hazreti Hadice awwal aýdan kefişde. Ýok, sen ozal ferişteli sana kölge bererdi. O zatlarga mandyr. Evvel ahlagyny agdapdyr. Evvel ahlagyny agdapdyr. Sen bir mehriban adam, sen bir hemme kişi gözleýän adam, içeriňe dogan garyndaşyňa muhabbetli adam diýipdir.
Bir erlen vazifeti içerlemede muhabbetli olmaktır. Emma idini ver. Hazreti Hadice'nin gurrunu verdi. Adamsı vardı näme diye? Ol uluqan aldırapdı qabr. Qatı bir kömekçi gerek bolup duqa. Ey korkma, zat değildir. Hudaý seni biabire etmer. Bu uluqan derecedir, başga zat değildir dipdir. Ohm ulamalar aydiye, şu Hazreti Hadice ta kıyametçeli tamam Müslümanlaryň zinanalarından çyryň ders dipdir. Adam seni dine teşvik etmeden çyryň. Bername, klas, tefsir, wagz, Kur'an-ı Kerim, ahkam bernamalarından çyryň. Meselen wagty ýokda. Hop, zinanasy näme diýer imanly zinana? Bazarın wagtyndan bir sagydyn kim? Dünýäň bernamasyndan bir sagydyn kim? Dünýäň bernamasyndan kim? Tükanyňdan bir sagydy önçek bagly. Hop, maňa şo wagtyň ber. Emma maňa wagtyň berjek bolup ol bernamyny diniň tätil etme. Şumal bir neçe müşkille erhiliň arasynda hop zinana aýdýa, dogry aýdýa. Men adamym heftede bir gün jumğon meselen tätil bolýar. Ya ertiden ta akşama çeli tükane öýdiýä, akşam bir sagat öýe gelýär. O taýda men ýanymda bolmajak bolup dini bernamlara gitjek bolsa, hop zinanaň ýanynda bir haçan bolmaly. Ajab sual. Hudaý üçin aýdýan, tükanyny bir sagat önçek baglasyn oglaň uşagynyň ýanyna bolsun. Oglaň uşagynyň ýanynda bir sagat bolsun, o hem dini bernamasyna barsyn. Ol dünýämizden hiç zat kim meni oglaň uşagymda berjek dip näme dip dini bernamamyzdan kim bili? 12 saat 13 saat erteden ta akşama çeli dünýäň bernamasyndan kim mejek bolsak? Ýok, bir saat heftede bir gedek ya 2 saat 3 saat akşamlaryna ders alýar. Ay men bir saaty oglaň uşagymda ýetişmeli akym dip özüň sefiňden awdallaqana o dini bernamadan galmak özüň almamakdyr musulman dogurlar. Hudaý üçin nasihat diýip aýtýar. O bir saat dünýäňden kim? İşkali yok ki. Bir saat önçerek gel näme dip? Oglaň uşagyň haqqy wadi. Zinanamyň haqqy wadi. Şerimiň haqqy wadi. Olaň arasynda gülüşip oturmaly. Şeysek, Hudaý üçin etsek, Hudaý taala men ýönüm wagtyny kan almaýyn üçin Rasulullah janyň zendigi namyny baryn. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Her kim Hudaý üçin şeyse, ýa okuýarym Qur'ana. Allah Taala näme diýer? Men Hudaý gamyn, men Hudaý boýnalýan, şoň ýadymda ýok ýerinden ırsgalyn bol bereýin diýip aýtdy. Hudaý üçin ýetirýän inşallah täsirini, eserini amal etmegi Hudaý bersin galplara. Hulasa dördülenji ders almalydymyz imanly dinanyň ders almaly kimden? Enemil Hatice'den. Gör Resulullah jana dininden şim arka bolşuny, beter arka bolşuny inşallah soňralarda eşitersiňiz. Bir diýany Hazreti Hadice, şun Resulullah janyň de gurrungy Hadiceň gurrungy bir diýanetini aýtyp berin. Jibril ferişte gelipdir bir gün Resulullah janyň ýanyna. Arabiýany okuýmaýyn. Aýdypdyr: "Ya Resulullah, halha işte Hadice geler ýanyňa" diýipdir. Şonna faqra aleyha es-selama min rabbiha azza ve cel ve minni. Ey Resulullah diýipdir. Alan Hadice geler diýipdir. Hawasyny berde bolsun. Alan Hadice geler diýipdir. Jibril feriştaň diýýär: "Ey mümin, musulman aýallyglar. Hadice peýgamber däl ha. Hadice peýgamber däl ha. Hadice peýgamber däl ha." Jibril ferişte Resulullah jany gelip aýdypdyr: "Ey Resulullah, işte Hadice geler" diýipdir. Hudaý aýdýar Hadice'ga men tarapdan salam aýt. Ve men Jibril taraftan salam aýt Hadice'ga. Ve şonu buşla bi beytin fil cenneti min qasab la sahaba fihi ve la nasab. Şol Hadice, enemiz Hadice'ni buşla cennetde bir öy, lü'lü'den elmasdan qalmagally ýok, zähmetli ýok, bir arameşli bir öy beheşte buşla şonşy mahallanyp Jibril ferişte gelip aýtdyr. Hadisin sahih. Bir de Hazreti enemiz Hadice radıyallahu anha Allah Taala enemizin derejesini öňküden bilendesin inşallah. Beýle Resulullah jany arka bolup geçipdir. Geleyliň Resulullah janyň mübarek gurrungyna. Hulasa Resulullah janyň Iqra bismi rabbikellezî halak 5 ayet ýyny bu gurrun galdy. Resulullah jany fatwa döledi Hazreti Hadice bir korkusy aýryldy. Inni bir neçe gün geçti.
Resulullah canın vücudundan korku ayrılıptır. Yöne yine şu Cibril ferişteni göresi geliyen olmalı. Hem korku ayrılıp yöne hem göresi geliyen olmalı. Hem korkuya hem göresi geliyen. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytiye bir gün yürüyüp baryadım. Yukarıdan bir ses eşittim diye. Görsem göğünde şul hara da qarın içinde, hara kıvığın içinde ferişti görsem asmandan bärik geliyor. Yine korkup yortup gelip zemmiluni ey Hatice men fatwa dolu deyip enemel Hatice de onun fatwa dola Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fatwa dolanıptır. Oham Cibril ferişte inni geliptir. İnni ne etmeli? İkilinci inecek aya. Cibril ferişte gelip aydıptır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel muddessir kum feendir ve rabbeke fekebbir ve thiyabeke fatahhir ve rücze fehcur ve la temnun testeksir ve li rabbike fasbir. Mana ayda kana yine gitiptir. Manası ne ama? Ya eyyuhel muddessir ey patwa malafat dolanıp yatan Resulullah ne kadar mihribanlık bilen aydıptır. Ey patwa dolanıp malafat dolanıp yatan Resulullah kum yatmalı vakt geçtinni inni turunni inni sen alam cihan ferüedeşiptu bütün mahlukat ferüedeşvati alam cihan karanlıkta yati feendir insanlar kıyametten korku Hudayın qaharından korku insanları huşyar et insanların Huday yadına sal insanları Hudayın tanıt kum yatma tur ey haybatlı buyruk ne yani Huday Teala ikilinci verip Resulullah canı buyuran zatlarını öden inen zadi ya eyyuhel muddettir Huday giyeceğin için tekrar edip otursak da oğulağasın ey patva dolanıp yatan Resulullah kum tur Resulullah can şu ayet inenden sonra 23 yılın içinde hiç vakti bir lehzesini Allah Teala'dan gafil olmani bir azim mesuliyet kum feendir ayet inenne inni min Resulullah'ım billim deyip ayağısına kalıp 23 yılın içinde hiçbir lehzetini Hudaydan gafil olmani hiçbir lehzetini hatta yatan vaktlarına da rahat yatmani kamil insanları tamam beşeriyeti Allah Teala'nı tanımağa ve Allah Teala'nı ullamağa şin çağırmağa başlıyor. Kum feendir tur insanları huşyar edip ve rabbeke fekebbir 3. ayet. Hudayını ulula yani Hudayı bir form ulula kulağasın. Hudayı bir form ulula yerin yüzünü Hudaydan başka ödünü tıkıp bir saymasın. Bir padişah, bir han, bir kethuda, bir alim ve her kim ki olsun ödünü azamet bağım kadimetin. Azamet bir Allah Hüdür Celal'la olsun. Rabbeke fekebbir Hudayını ulula sonralarda da inşallah gurrun gelir. Hudayın ululak namıya diye barıp Husru Pervize, barıp Mukavkis Mısır'ın padişahına, barıp dünya boyunca ulukan eber kudret İmparatoriye Roma, İmparatoriye Fars'a ve yerin yüzündeki adamlara Bismillahirrahmanirrahim min Muhammed Resulullah deyip Resulullah canının önünden namıya diye. Namı dönüşüreyim? Azamet fat Allah Teala'nın deyip. Yani Huday buyuruptur. Rabbeke fekebbir. Hudayın ululak. Dördülenci ve thiyabeke fatahhir ve rücze fehcur. Çalatımra qaydeyin. Yine inşallah 5 dağıdan tamam edin. Thiyabeke fatahhir üstü başında arasında olsun. Ve rücze fehcur içinde arasında olsun. Butlardan savulşmalı. Odurlu savulşalıdın inni qaim ol. Hudaydan başkalar da barma. İçin ve daşın kesafatçılıklardan, hafatçılıklardan, necislikten, karanlıklardan pek et. Thiyabeke fatahhir egin başın da arasında olsun. Ve rücze fehcur içinde arasında olsun. İdini öde ve la temnun testekthir bir vakti giyeceğin yortanda kan amal ettim deyip minnet edama deyiptir. Tekrar edin ve la temnun testekthir kan amal ettim deyip minnet edama deyiptir. Ve la temnun testekthir men kan rahmet çektim deyip minnet edama deyiptir. Bir tefsiri şu. Ahirkısı da ve li rabbike fasbir evinde kıyınçılık vardır. Huday için sabretmeli olardın deyiptir. Mana ayda kanada Cibril ferişte yine gidiptir. Ve li rabbike fasbir
Hudaý üçin baý kynçylyklar çekmeli bolarsaň indi öwüňde Hudaý üçin jydanmaly bolarsaň diýipdir. Mundan meýlek indi Rasulullah jan özüniň hak pygambar bitin insanlara iý berilirligini aňyp ondan meýlek Hudaý Taala'nın ullaýşy gijelerde turup inşallah soňralarda geler. La uhsi sana'an aleyk ente kema asnayta ala nafsika. Hudaýa men seni her jere öwsemde seni öwüp başarmaýan. Sen Hudaý özüň tanyşyň ýalydyrsың. Sen Hudaý özüň öwüşüň ýalydyrsың. Ya Hudaý Taala'nın ullanyna soňralarda dua edene gijew neday diye. Hudaýa sen bide ýaqyn, biziň içimiz sana çöwrüli, sen halal eden zatyň halallar, sen haram eden zatyň haramdyr. Biz sen zayıf bendäňdir. Sen ulukhan Hudaýdyrsyň diýip gijew ne Rasulullah jan aýdýanmyşdy. Hudaýyň üçin sabr etmeli bolarsyň inşallah geler soňralarda. Kän kafirlik azap berip, gurup ýenjellerinden soňramda Rasulullah jan dua etýärmişdi. Hudaýa bu gören kynçylyklam hiç tat däldir. Hudaýa sen qaharda bolmasaň bolýa. Sen hoş bolsaň bolýa diýip şu Allah Taalaň buýrugy bir tekrar edeýin. İkilenji gedek Rasulullah jany gelip der haqiqat himmet içinde ba. Ey patwa dolan patan pygambar tur inni bitin insanlara kıyameti yadyna sal, Hudaý yadyna sal. Hudaýyňy ulula egin maşyň arasda bolsam, içiňde arasda bolsam, edýän amalyňy Hudaýyň beraberine kän kökezlep bolma. Men kän etdiýetdim ki diýme, o Hudaý üçin sabr et. İnşallah indiki heftelerde pek Allah'tan kokladığından iyidini alıp gider. Allah Teala yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, dünya ahir saadet, merirlemizde şefa, musafiratta, qurbatta, hatmatta, nahaqlarından şelle, hemmelerinin müşkillerini Resulullah canın hurmatına ahsan etsin inşallah.